Heme salam oğlanlar. Bugün biz marda Zilyonin yanına. Zilyonin görkadayın size görürsünüz elkidenler. Mara ne yapsın geldik? Maşin abzor etmene. Bugün bizde abzorda Highlander 2020. Önkü videolamın birine de bir abzor edipdim, kiçirek abzor. Yani abzora başlanatımız XL'di o da. Bu da XL yönü berdi, rıcı salon ve avada berdi. Hədir maşinlarda emada da aytib berəcək sizə. Poyun sesəm olur, berdi vaqdarlar. Birinci ilə daş videodan başlayalım. 2019, bundan önkü modeller 2019 Highlander'dır. Ona abzor edipdim. İn birinci abzorumda öz alın Highlander'ım vardı, yadınızda şanası. 19 şolor, bolu 19-njy ýylda ol kuzufda Highlander çykkan däler. 19-da dynýanlar, 20-da bu kuzufa geçendirler. Polny abnavid edildi, daşy içi ähratlarlaryň. Bular imini bu kuzufda 2020-dan başlaýa şu adam çykyp oturanlar bu kuzufda. Ünsün çekken zady şun ullokan faralary. Serediň oglanlar näl ulu farasy var. Gaptala gidýär şeydir. Geçen gün ödeyden faralar şu. Ve Ullokan Abulçovkası seyredin. Ullokan. Masin önkü 2019 bilen deňeşdirende bir hil giň ol daýulaşdy. Edil agram gata agır däller şondan. Çalak tapaw edýänler näme üçin diýip sorajaklar. Berde ýürüýte masin has gow ýörer ýaly, has gow razgon alar ýaly yeňilleşdirilendir. Ýyky bagajny şolong remont edip bolanok. Degren ýagdaýynda täzelýän. Svarkada halan sadamanda plasmas saraydy. Ýene bir ünsüm çekken zat zavodko 20 diskalary ullokan diska. Şonu da masin yumşakdyr. Izamowdan şu Highlander. Başda şu çykanna ýadyňyza düşýän bolsa men muny halam okdum. Men 19 has gowarýadym. Inni muny has halaýar. Edil häzir ikisini goýsalar, elbetde bulan bahas biraz gymmadrak. Bir padarka berjek diýse ýa saýla diýseler, elbetde muny saýlardym. Ýöne başda çykanna men videoni halam okdum bu Highlander'a. Hiç şeyle. Bilemok. Ya inni gözümde uğraştım. Ne kelime. Käwagt biz täze çıkan zady prinima dedem dok. Ýadyňyza düşýärmi iPhone 13 çykanda asman renk çykanda ay renk däl bu sebäbi çömlü gö uğraşdyk da 12'de go worduk. Ondan soň 13 çykanda asman renk ay bu gök däl başda çykanda halamadyk. Sato çykandan soň elimizi alyp gördük. O bana alasymyz geldi hemmämizden. iPhone 10 çıkana dedil soňalyk. Bu çal näme, ne eýlek, ne beýlek. Ýöne çıkandan soň elimiz aldyk, haladyk. Soňalyk da adam öwrünşä da emmi adam. Arka faralary gatowadan serdiň oglany bir stilinje edilen Realnowat hiç şili pretenziýa ýok maşynyň daş widina. Bu maşynymyz bilen XL komplektasiýadadyr oglanlar. Mundan daşary prostoy komplektasiýa hammadyr oglanlar bilen limitiýada hammadyr. Platinum ammadır. Elbette limited ve platinum has kımmat bolýar. Salona geçemizde 2019'dan berde salon owadan oglanlar, has owadan torpedasy plasmas ýöne gaty plasmasma. Ana muňa pretenziýa bar. Diňe öwgenler maşyny kimin aýtdy? Bärne prosto plasmas şörnän bir daçykla eden olsa bolardy. Bärne yumşak koja, yumşajak. Ýöne bär plasmas. Şunam şördäki materialam şundan eden olsa ideýal bolardy.
Öň bir gezek 2020 haylandır abzor edemde şuň şördüne ey bäri yemişeripdir, eräpdir diýip ýazanlar bar. Bärde serdim onu koşa by. Ýani şör açyk galmadal koşa. Maşynyň rulunu regulirovka edip bolýar. Onun şo taýp plasmas atdosa açylyp durýar. Düşünýärmi? Ýöne bärde ruchnoy, Lexuslarda kel knopkada da ruchnoy regulirovka edip bolýar. Özüne görä ulokan monitorny içi seze oglanlar şu 19-yň monitoryny odin halamok ýöne bu 20 gaty gowy. Tarpeda da gaty oğuda, na bärler hem yumşak koşa edilen, bäri gaty plasmas ýöne stilinje edilen, ryjy koşa salondur, ingoran renk bilmem Komentariýa tökman suratda ýazın siz brown salonu halaýaňyzmy? Ýani bäri mele bolýar bir kil gyzyl mele şuň şörtüne meňdäp duran bolýandyr brown bilmeýänler üçin. Ýa şuňa ryjy salonu öwrenýär. Men ryjy salonu öwrenýär. Bärde podograf sideniýamyz ba, ýöne ventilyasiýa sideniýa ýok. Limited ve platinum diýilen roller. Bärde şuň alçyk bar, stilini jabada açylşygyna teredin. Açjaň şey diýip çık. Bärde besprovodnoy zaryadka elbetde badyr telefonuňyzy goýup besprovodnoy zaryadka goýup bilersiňiz. Soň şey diýip çykarlar ýa, oja gidýär içine ullokan barjaşy bolýar. Gaty şunu haladym. Stilini edipdirler. 3 rejim mağulanlar. Sport rejim bizim goýarýanmyz, normal rejim we eko rejim. Gasaklanka bu ekonomi diýenki. Funksiýalaryndan cruise control elbetde baglanlar, multi rulmyz ba, hemme zat rully kontrol et bolýar, bärlik üns vermek gerekkä. Afgon daçygymyz ba, palasat daçygymyzdan badyr. Sürmek üçin hemme funksiýalar ba, şu wagtky maşyna çykan hemme funksiýalar badyr. Parktronik elbetde ba, öňüne ýygyna kamera zadniýa videoda badyr. Ýene bir aýt geçmeli. Bulan ýörüşi 2019 haýlandyrdan has gowdur. Bolmasa ikisinde de 3,5 motor. Bu ýeňilleşdirilen we birazçyk güýçlendirilen. Panorama däl rolanlar bu. Lumuz ba, panorama bolan has idealny bolardy. Otlanşygyna seredimsiň. Otlananyna hiç şeýli motoryň sesi içine eşdilenler. Motor işläp durýar, motoryň sesi eşdilen. İş açykdan çalaja gelýänler de ýöne içine hiç ilgilenmok. Bu diýjek bolan näme? Şumpasy gaty gowy edilen. 19 haýlandyrdan şumpasy has gowdurma. Indi bärde klimat kontrol elbetde ba we isleýişiňiz ýa sazak bolýar elde. Näle desiniz? Şu serden gaty gowy göräňiz sensorda görkezýändir. Şurada da. Gaty gowy edilen bärde edil şoňalar. Maşyna hiç pretenziyam yok bu maşyna. Satça qolanlar ötmän oglanlar. Men maşyna abzor edýän ädir. Iň soňunda elbetde bu maşynaň bakasyny aýdar. Kime gazak bolsa maňa jaň edin, habarlaşýar. Patstakanyňyz ba, ýöne şu patstakanyň men bir hil halamadym. Birazçyk başga hilleden bolsalar şu gowy bolardy. Bilemok men nähilekden, men dizaynerda ýöne halamadym şunu. Şurada kofe goýsam bir hilek bir nito edipdirler şunu. Bilemok bol Mercedes'in kel bahtiyan o çıkkavnara şoňa açyk bir açyk eden bolsalar has gowy bolardy. Ýazyn sizem komentarda öz pikirleriniz. Men öz pikirimi aýdýan oglanlar videony görüp bolanyňdan soň gerek sizden de siz öz pikirlerinizi hökma suratda ýazmaly. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň, like goýun, komentar ýazyn. Has köp videolar çekip durýar. Start stop knopka badyr we stilinje pul çaşy şoň. Bula öz maşyna mümkin ýerde ho. Şuňa çykana pul çaşy bar. Ýene bir zat köpüňi şörük dakýanyz açary. Näme üçin dakýanyz şonu şeýle açyp goýan? Men bir atolmam dakýa şonu. Men dakam da mı düşündüm saklan. Siz näkile? Şöňiz dakyp görkezäň menne maşyna ýemekse ýa-da men kel jüýüň içinde durýam. Sideniýalar udobny, gaty udobny bolanlar oturmak, ählatlaryny kontrol et bolýar, ýöne pamyat sideniýa ýok berde. Toyota'da hem de ekonom bolýar da. Edil bu maşynyň salonyň sastaýanyasy, torpedasının ählatlarynyň idealnidir. Hiç ýyl çyzyk zat ýok, özüňiz görýänsiňiz arasynda. Men şu sumkammy da ama ýanymda Türk'te de ýanymda bir emeňi tanýanlar şu sumkan. Oglanlar, etkisi dene geçemizde berde ayrıdır.
Yani bir tevsidiyene geliyor ama o bir tevsidiyene şeyle geliyor, onam şey ayırıp boluyor. Mıngyalık ayrı geliyor amadır. Mıngyalık ayrı geliyor halayanlar ama bir tev geliyor halayanlar ama. Olurca kusuna da öyle, zakadına da öyle. Ne isteseniz ana sizin gözünüz. Berde şunlar açık pastakanlığımız var. Ona berde bölümen udobnu yöne bir hilik. Sera ona bir yöne bir kalk papal edilen ne? Sör var ya yöne bir kalk papal edilen. Bir da açık stilnice bir da açık. O da berden adam geçeri alaktır düşünüyen oyun yöne sera ona bir da açık. Ütköden olsalar da ya kapaklıca eden olsalar şunu. Bir da açıklar eden olsalar has kovalardı. Maşini 7 adamlık. İkisi öňde, ikisi berde, üçüm ýyda sığýanlar, öyle üç solup ýyzynda udobny däl oturmak. İki ol oturmam o diýen udobny däl ýyzynda, ýyzy biraz darrak, çağlar oklasaň bolýar. Berde de özüňize göre temperaturany kontrol edip bilýäňiz, isteseňiz klimada oýaňyz, isteseňiz özüňiz gataltjaňyz, haýyrlatjaňyz, näme deseňiz ese bolýandyr. Telefon zaryada goýar yer elbetde ba. Salon owadan ördüm mümkini. Rejissör salon gatowadan ördüm. Ilk deneylerine oturmak udobnu mu? Udobnu olanlar. Şey deyip çık. Sağlayan. Mınam şey deyip çık. Öňre yok, gydra etsen. Ha, inne has udobnu. Ýöne şu patlak kötnük hiç çıl udobnu derler o. Şeyde oturmaly bilen elin kiçijek bolsa bolýar da. Zadyň kelary näme şu dinozawryň ady Elikçi. Ýadyň hukma suratda şu ýadyma şonu. Elikçi dinozawr bar. Şon kelak bolsa bolýar, ýöne elmi duzyna bir açyk uzyna daýyn şuňa çenne. Şelam bitiren zadyň ýok. Onda da bäri beýle oturur diýenmi. Şonu aşagyrakdan goýup, biraz uzynadan olsa-da gallaryňda zat. Men inžener edip alyň o Toyota kompaniýasy. Men size kakras da diýen. Şunu aşaktan goýýan, şu dady, aşaktan oýan. Uzun edýän, eliň spakoyna goýulýan udobny. Galdyraňda da aşakda bolýar. Ýokary çykyp durmaýar, şu aşakda bolýar. Düşündiňmi? Şondan edämeli. Ýyzyna geçeliň. Iňňyda. Ýyzyna şoň ýarak men aýagym syganok. Ýöne çağlary oklasaň bolýar. Simeýin maşyny ýetem bolýar da haýlandyr. Çağıňyz köp bolsa, prinsip siz üçin diýilýän maşyn. Ýene bir zat, bu maşyn vinodorожник isleýänler üçin, ýagny biz jeep diýässäni. Vinodorожник ýoluň hemme ýeri üçin gidýän maşyn karoçy. Bu moda çağa da balota da hemme ýerden geçen. Amatly vinodorожник bu maşyn. Düşünýäňizmi? Amatly. Häzir lüboy konkurent bilen deňeşdirseň, bular amatly elýär da 2020 häzir Lexus bilen deňeşdirsek muny BMW X5 bilen deňeşdirsek, Mercedes bilen deňeşdirsek, lüboy bir zat bilen deňeşdirsek, bu amatly gelip dur. Düşünýäňiz? Ford ana biraz amatrak we Hytaýlan maşynlar bar. Bir Kia görüpdim. Biraz ardanrak, ýöne şul stilde, Highlander stillerler, ýöne biraz ardanrak. Ana Kia'nkyny, Hyundai'nkyny ardan alyp bolar, galanlar urşa gymmadrak gelýär. Hytaýlan maşynyny pakaşda alyp häzir jit turlar gelmeli. Şuňal jit turlar bar, X70, X90. Olar gelmeli, olar test edip sürüp wagt görkezýär da olar. Häzir biz Toyota ynanýas bolmuşdy. Sebäbi köne Toyota'laryň köneleriniň paşty hemmesini surup geldik Türkmenistanyň içinde. Näçin ýyla men bir ödüm bilýänimden bäri Toyota'lar baý gelýär, sürülüp ýör. Şondan bäri bize Toyota alasymyz elýär da Toyota ynanmaz bar. Bilýär şuň döwülmejegini, bilýär şuň döwülen ýagdaýynda şuň oňort boljagyny we lüboy zapçatynyň Türkmenistana baglygyny bilip arkaýyna alýar. Şondan hem Toyota Türkmenistana gaty populýar. Hemem amatly. Biz amatly zady gaty goýarýar. Bagajnyň açylşygy bärden hem açyp bolýar, pultdan hem açyp bolýar. Ýöne beýtden açanok. Bilemok näme açmady. Belki işläp durşandan bolup biler. Bagajny bar da aýdam. Şuňa alçyk bagaj kiçijek edil. Ýerine de adam otursaň da muňa kiçi bolýar. Ýöne aýrýaňyzda bärdäki adamlary sumkalarda atlar bar daro. Opşam karşı yatırýaňa şunu. Yatırýaňa ullokan bagajnik bolýar. Yatyranda gülýär kola bärde sumkalar bar yatyryp oturmaýyn. Bolmuş ýatýandyr. Hiç mesele ýok. Bütköşük köselmek gerekkä. Şonu şey diýip çık bulajyklar bar, gallarýan. Ýatja basyp çekýän gallar. Bolly bir bagajnikde bärde bir ütköşük zat ýok. Balon açar diýdi ol bul.
Oçuk gelýän, özüne komplektatsiýasyna gelýän açarjyklar bar. Şeyden yapılýar. Motorun sesini eşitýäňizmi ulanlar işleşine serdim motorun. Hiç lişni ses yoktur. Kapodu yapsan vapşa ses eşitilen o. 3 almık motor 250 atın gücü. Nollan yüzeçenini 7,5 sekundda. Nollan 60'ı barlak görürse hazır. Maşin görüşünü önü hiç söz yok. 2024-nji ýylda ruchnoy suwsap başladım. Kansenerin gatyra işledeli. Bir 5 min sowaly. Ondan dowam eder. Sırık görelim ne? Gayet yumuşacık. Böyle bir kurucu aylan koyalım. Sport rejimde bu görüyor. Onun da sıram yan ama ettim. Prosto rejim var, normal ve ekonom rejim var. Şöyle sırf görelim şunu. Yörüşünü özüňiz gördüňiz oglanlar. Gaty gowy ýörýär. Edil kiçik maşina ýa-da şu Highlanderlaryň badarsy gaty gowy. Muny nesip bolsa avtobana çykarar. Hökman suratda. Zilyonyň ýanyna şöyle bölmeni boşrak yer. Gön ýol. Ni şerden biz aylansak. Maşynyň yumşaklygy barda aýdyp oturjakkel, Highlander yumşak. Rul jaşynam gat ýeňil barmakda da pırlap bolýar ruluna, ýeňilliği hiç söz ýok. Highlanderlar yumşak. Edil Lexus bilen deňeşdirmez, sebäbi Lexusyň klasy güýçli, täze çykan RX-am dogry eken ýolla. Basam abzor alarys. RX. Hazır eylek rejimde de koyup sürüp görürse sport akal ýörýärm eyleklerde de. Şöyle durup şu rejim bardak. Normal rejim bardak koran. Ýa-da normal rejimde oňalykda. Ekonom rejime geçirýär. Ekonom rejimde gazal yani ütkeş göräňiz. Sport rejim ba has gowy ýörýän zat isteseňiz sport rejim ba goýup bilýäňiz. Ekonom rejim ba has ekonom isteseňiz ekonom etmezsiniz. Benzine gyssanýan bolsaňyz. Normal rejimim ba normal adamlar üçin. Opşam alanda elbetde maşyn. Bahasyny diýärmi? Elbette. Maşynyň görüşüne özüňiz gördüňiz oglanlar. Görüşüne de söz ýok. Hada oýluň yumşaklygyna söz ýok. Ýöne bäri tekejek de ýolu. Bir büdürsüdürräk ýerem barlak görmeli. Çölek gidip göräýärlaýyn gowsy. Gaty köp like kommentariýa atsaňyz şuňal Highlander çöl alyp gider. Gyzykly bolsa size hökman suratda ýazyň, like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Indi iň gyzykly maşynyň bahasy näçe? Bu maşynyň bahasy 26.500 $. Bu gal Highlanderlaryň bahalaryna uja bilýäňiz siz men bir näçe ýerde gaýtdym, bir näçe ýerde bazarlarda da görkezdim. Her kim herkilikde 30.000 32.000 çenli gidýär. Näme üçin 10 çenli gidýär diýjekler üçin platinum we limited komplektasiýalar has kymmat dolanyr. Bu XL. Mundan çala ardanram taparsyňyz prostoy komplektasiýany, ýöne onda lük bolmaz we mata salon olar. Ondan goýja komplektasiýa alan gowy. Hiç wagt komplektasiýa ekonom etmeli däl. Sebäbi XL bolsa has gowy. Hatda XL bolsun komplektatsiýa. Koja salon sebäbi lüboy wagt hapa bolanda bir dap bolna süpürýän aýrylýar. Lükças bolsa da gatowadan öle. Hemme videolarda aýdyp geçen bu videoda da ýatladyk.
Luke bolan maşin bakaza bizde gymmat bolýandyr. Sebäbi Luke'lu maşin has populyardyr Türkmenistan içinde. Indi Highlander öz bakasyna degýärmi? Elbetde ulanlar. Highlander öz bakasyna degýär. Könüllerinden başlap täzelerine çendi. Hemmesi öz bakasyna degýär. $26.500 isle esi skit gedermi? Elbetde skit geder. Arkaýyn jaň etýäňiz maşin sastaýanyny goýkeny Winco'da men goýaryn hökman suratda. Soňra özüňiz seredin, biram renk öwürlendir. Kime gazakly bolsa men Winco'da goýaryn hökman suratda. Ana şuňa abzor bolýar. Kim şuňa Highlander arzu edip berýänse her biriňize nesip etsin. Liçna men ödüme Highlander arzu edemok men pes maşin goýaryn bilýäňiz. Men ýes arzu edip berýänmi? Ýöne şuňa Highlander arzu edip berýän gatken o ýerde ýaşaýanlar has goýary Highlandery könüllerine alyp sürýärler, täzelerine çölüde sürýärler. Kakby Vinedorожник we amatly. Hem merik bolýan maşin, hem amatly. Sebä konkurentlerden has arzanna kaçsa da gatgo berdi. Döwlen ok ýoly oýnak gatgo maşin. Her biriňize nesip etsin şuňa açyk täze Highlander bilmek. Eň esasy adam ýadyňyzdan çykarmaň, jan saglyk, janyňyz sag bolsa galan zat bolar.